Awganystanyň Herat welaýatynyň 15-nji oktýabrda bir hepdeniň içinde 3-nji gezek iri yer titremesi boldy. Bu sarsgynlar Türkmenistanyň günorta günni görsebitlerini, şol sany Serhedabad we Tawtabadyr etraplaryna hem ýeti duýulýar. Birleşen Ştatlaryň geologiýa gözle gurulugyna görä, 15-nji oktýabrda Awganystanyň Herat welaýatynyň Herat şäheriniň goloýunyna 6,13 bal ululugyny yer titremesi boldy. Sebitde bir günüň dowamyny 5,14 magnitudly beýlik bir yer sarsgyny hem hasap alındy. Soňky sarsgynlarda azyndan bir adam öldü, 150 adam yaralandy. Bir adam Herat welaýatyny 7-nji oktýabrda we 11-nji oktýabrda 6,13 bal ululugyny ýyly izine 2 sany iri yer titremesi boldy. Sebitde başga da ululuk içili yer öranmalary hasap alınýar. Yerli ýaşaýjylar yer sarsgynlarynyň gaýtalanmagy bilen bagly gorkularyň arasyna sebiti terk etmäge tinanşanlyklaryny aýdýarlar. Awganystanyň şu Herat welaýatynda şu bir hepdeden bäri 3 gezek, ýani tapgyr öranýar-da. Bu çaýadam tapgyr ınanma ondan hem asyndy. Ýöne güýçli bir yer titreme şu bir hepdeniň içinde 3 gezek bolup geçende. Şoň üçin şu tapgyr güýçli yer titremesi bolmak sebepli Heratyň köprek ýaşaýjylary Herat welaýaty goýup berip, şu gapdalyňdaky welaýatlara özi göçleri bilen daşyp otaýyny goýup berip gaýtmakdadyr. Diýip Awganystanyň ýaşaýjy Latif Türkmen 16-njy oktýabrda Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Taliban resmileri 7-nji oktýabrda bolup geçen yer titremesine ilki başda azyndan 2000 çemes adamyň helak bolanyny aýtdy. Soňra 11-nji oktýabrda adam itkilerini müňe düşürdi. 15-nji oktýabrda Herat welaýatyna bolup geçen sarsgynlar Herat welaýaty bilen serhetleşen sebitleri hem duýulýar. Munyň bilen baglykda Herat welaýatynyň günbatar goňşusy Iranyň Horasan Razavi welaýatyna mektepler ýapyldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary Herat welaýaty bilen serhetleşen Türkmenistanyň Mara welaýatynyň Serhedabad we Tawtabadyr etraplaryna hem yer sarsgynlarynyň güýçli duýulýanyny habar berýärler. Hususan Tawtabadyr we Serhedabad etraplaryna yer titremeleri güýçli duýulýar. Etraplaryň ýaşaýjylary gijelerini öýlerine girip ýatmakdan gorkýarlar diýip bir sebit ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtda dowamly ırgyldylardan ejir çekýän yerli ýaşaýjylaryň arasyna Marynyň welaýat merkezine golaý sebitleri wagtdaýyn göçýän adamlarym bar. Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan sebit ýaşaýjylary yer sarsgynlaryny güýçli duýanlyklaryny aýdýarlar. Öýden nädip ulgap çykanymy bilemdik, ayaklarymyz ýalаңaç daşarda garaşdyk diýip bir etrap ýaşaýjy saýdýar. Çağalarymyzy mektebi bermekden gorkýar diýip beýlik bir ýaşaýjy gurrun berýär. Türkmenistanyň hökümeti we Mara welaýatynyň sebit häkimetleri sebitdäki yer ırgıldylary barada beýanat bermeýär. Döwlet hiçligine köpçülikliň habar berişleri işleri, şol sany elektron neşirler Türkmenistanyň Awganystan bilen serhet ýakada ýerleşen sebitlerine bolup geçen yer öranmalary barada habar bermeýärler. Ýan bir hepde bäri rahatlyk ýok diýip sebit ýaşaýjylar aýdýar. Azatlygyň söhbetdeşleri yer öranmalarda Türkmenistanyň günorta sebitlerini käbir jaýlardaky penjereleriň aýnalarynyň döwlendigini aýdýarlar. Şeýle-de serhet ýaka sebitlerde soňky bir hepde bäri gaýtalanýan sarsgynlaryň arasyna köp sany ýaşaýjylar sadaka paýlaýar. Bu aralykda Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine görä 13-nji oktýabrda Arkadaş şäherine hem sadaka berildi. Arkadaş şäheriniň ikinji tapgyrynyň guruluşyna girişilmegine 1948-nji ýylda bolup geçen Aşgabat yer titremesiniň pidalaryna hem de ýakynda Awganystanda bolup geçen yer titremeleriň pidalaryna bagyşlanan sadaka çäresine Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow hem gatnaşypdyr. Türkmenistanyň Mara welaýatynyň Serhedabad etrafy Awganystanyň Herat welaýatynyň Herat şäherinden 120 km çemeti Demirgalyqda ýerleşýär.